Biz ýanymyz bilen pylsos aldyk. Özem gaty gowy pylesos. Nesip etsin. Ýok bize nesip etdi geldi Allaha şükür. Indi size nesip etmek üçin getirdik şuny. Biz ýagşy niýet bilen geldik. Meň öýümde pylesos bar-a. Men sto prosent jedel edip biljek gelejek. Siziň öýüňizde şuny ýaly pylesos ýok. Gaty üýtgeşik pylesos bu. Üýtgeşik pylesos diýip bu näme aýdymam aýtýan. Aýdym aýtdyrýar gelneje. Şu pylesos edip ýörkäň nädip aýdym aýdanyňy, nädip tans edeniňi bileňak-da. Uborkadan keýp alyp gördüňizmi? Şu uborkadan keýp berýär. Şu pylesosyň 48 sany funksiýasy bar. Gyýbatam etýänmi? Şuny alandan soň adamlar siziň gyýbatyňyzy edýär. Ynam maňa gelneje, ýüküňem ýeňlär. Ýüküň ýeňlär, maňa kellä gelmejek zatlar edýär. Kellä gelmejek zatlar etýär? Gurbaş, gel oglum. Aman bäk geçsin. Gurbaş diýýär. Hawa eje. Bu üýtgeşik pülesos kellä gelmejek zatlar etýär diýýär bi. Eje salgyny nirden alýara şular? Men-ä bilemok özleri gelen bolaýmasa. Nirden aldyňyz-aý salgyny? Allah berdi diýdim ynanjakmy dost? Nesibe diýilýär muňa. 48 sany funksiýasy bar şunuň. Eje gowy bolaýmasyn göräýeli. Gel görseň göreli gel. Geliň. Sen özüň halyňap daşary çykyp bilmersiň dost. Hä men daşyna çyksam siz içerik girip bilmersiňiz. Gel giräý şoň üçin. Bolýaly. Gaty gowy gördüm oglum men muny. Onda ejejan saňa şuny sowgat edýän. Sen esasy iň gowy zatlara mynasyp. Janyň sag bolsun. Sag bol balam, saňa döneýin, saňa döneýin. Ine, ogul diýip şuňa diýmeli. Ine hakyky ogul. Ine hakyky ogul. Ine öz ejesine gowy zat sowgat etmegi borç hasap edýär. Ejesine sowgat etme. Biz şu aýalymyza sowgat etme borç hasap edip ýördük. Indi seň eneň öňünde ýekeje borjuň galdy. Ýekeje borjuň galdy. Näme borç? Biz bilen hasaplaşma. Eý, bu diýä. Salowmaleýkim adamlar armanda. Ýekeje gün öňem şuň ýary ýalak bir ýarym gün ýanymda işledi. Ýöne Azat Ataýewa hemem Aman Köse ikisine-de e, ertir şou ýazjak. Bir gün men bir gün ýanynda gezip doly uzak gün iş gutarança ýanynda gezäýin diýdim-de. Ene Aý sagat öýlän üçe dörde bardylar. Daňdanam dörtden bäşde gaýtdylar. Bizem irden dokuza sekize çenli işledik. Şu gün uzak gün Azat tapamam. Azat, gel biz şu ýene öňki ýerde. Garaz, her adam öz öwrenişen rejimi bolýan eken. Ama men aýtjak bolýanym adamlar kommentariýalarda gynanç bildirip, inim beýdip işleme. Ýok, men kiçiligimden şeýle ýok, öwrenişen, şonuň üçin hiç alada etme. Janyň sag Şu bir şou ýa-da gepleşik çykarmakam şony hökman suratda öňünden on adama-da görkezýän. Hersine aýratynlykda we hersiniň öz dünýä garaýşy bar. Indi men şol hersine aýlanyp birini o taýda, birini bu taýda gabatlaşyp ýöremden, indi men içimden diýdim, Selim hana getirip, Şu restorana goýsam, şu oturan myhmanlaryna görkezsem, şony bir günde, bir sagatda bitirjek ekenim. Bu diýmek näme? Dürli ýaşdaky, dürli dünýägaraýyşdaky adamlar şu ýerde bar. Hawa, bärde ýaşlaram bar, garyndaşlaram bar, dostlaram bar, hawa, iş boýunça görüşýänlerem bar. Ýörite bir obadan gelen dost-ýarlaryny garşylap, çörek edinmek üçinem bar. Ýa-da Agşamara ine ýaşlar aşyklar birek-birek bilen oturyp didarlaşmak. Garar Selim han restorany bir üýtgeşik şu ýerde atmosfera bar adamlar. Şol görýän ýüzleň däl. Hawa. Köneden görmän ýören tanyşlarym sataşýar. Garar Selim han restoranynyň rahatlygyna, hyzmatyna, nygmatyna ýerleşýän şäheriň edil orta arasynda gaty gowy ýer. Öňki Ýimpaşyň göni garşysyndaky söwda merkez, şonuň ikinji gatynda. Hawa. Şu ýeri edil futbol derejesinde alanda Karim Benzema, Lewandowski, Muhammed Salah şu restoranyň uroveni edil şoň ýaly. Bu diýmek näme? Şolaryň Hemmesine Lewandowskä-de, Muhammet Salaha-da, Winisiusa-da, Neýmara-da FIFA bir altyn top bergilýär-ä. Ine şu taýam öz işinde altyn top alaýmaly restoranlaryň biri. Hoş geldiňiz, Selim han, size garaşýar. Gowy ýerden iýip içmek, rahat ýerde oturmak hemmämize ýaraşýar. Rabotaýym. Kaka, sizden bir zat soraýyn. Sora oglum. Üstünlige ýetmek üçin näme etmeli? Üstünligiň syry arman, ýadaman hyjuw bilen zähmet çekmekdedir oglum. Eger zähmet çeksegem bolmasa näme etmeli? Zähmet çekip entegä çenli üstünlige ýetmedik ýokdur. Ýöne sen özüňe gelişjek hemem başarjak käriňi saýlamaly. Onda diýmek, üstünligiň syry gowy kär saýlamakda? Gaty dogry aýdýaň oglum. Käri saýlamaly hemem şol kärde kämilleşmeli. Hä, onda kaka, şu diwarlaň owadanlygy syry nämede? Bu diwarlaň owadanlygynyň syry Kale Musa dogrum. Kale, dünýede köp-ä boýag, näme üçin kale? Sebäbi Kale Musasyny döredenler ýokary hil saýladylar. Şoň üçin hem Kale dünýä bazaryna girdi. Il agzy keramat diýýärler. Eger menden iň gowy emulsiýanyň adyny sorasalar, menem il ýaly Kale diýip jogap bererdim. Kale emulsiýasy tebigatyň hakyky reňkini diwaryňa ýerleşdirmekdir. Düşündim kakamjan, onda men bir zat döretdim, Kalenem göz öňüne getirerin. Berekella oglum. Berekella malades. Kale. Ene. Aý, şu 70 gram ka gelince 50 öýdýänşä, ha? Şu 50 gram öýdýän, ha? Aý, men öz gelinime 70 gramlyk dakypdym da. Şonda ýadyma düşýär-de, jaň edip skidka soramak üçin men näme oňuşyp bilýäň diýende, şonda gelniň bir diýen sözi bar. Hiç ilden artyk zat gerekkä, il näme edýän bolsa, şony edäý diýipdir. Ýadymdan çykarman ony. Ýöne şu 70 gramlyk, 50 gramlyk, 30 gramlyk, 100 gramlyk brasledi, kardinal hiç mesele ýok. Ýöne bir gynandyrýan ýagdaý bar. Olam şu ýerde ulanylan gyzyl ýok. Diňe birinji el bar. Zat täzeligine birinji el. Özem baha-da birinji ylgaýmaly dükanlaň biri. Birinji göz öňünde tutmaly zatlaň birem şodur. Ýene bir aýdasym gelýär. Gyzyl bilen söwda iş salyşýan doganlarymyza şu ýerde lomaý söwda etmek üçin hem arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Ana, bahasynyň amatly çykýanynyň asyl sebäpleriniň biri bu ýerde köplenç lomaý söwda edilýär. Gyzyly satmagam, satyn almagam ikisi hem şol internet bahalary boýunça alýandyrlar. Akkauntyny men aşakda ine goýdum. Bular ýaly peýdaly maslahatyň salgysy nirde diýen bolsaňyz, on birinji mikroraýonda Ýalkym marketiň arkasy. Habarlaşmak üçin şu belgiler size sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Arka, arka, gülüber gelejek, gülüber. Şu özi başda syýomka şir. Ondan menem sizi Hudaýa şükür toýuňyzy sowdum, zat etdim, ondan arkaýyn ynamdar adam sizi görkezip bilýän. Şu wagt internet torlarynda iň öňünden köp çykýan wideolaryň biri, iň aktual temalaryň biri, ýagny altyny almak, satmak, hawa. Indi menem öz tarapymdan size bir dost maslahaty hökmünde adamkärçiligi, hawa, gyzyl ýaly gelnejemiz Gözel Goldy, ýagny Gözel Gold dükanyny size maslahat beresim gelýär. Gelneje armaňda. Ana, ana, ana. Geldiňizmi? Hoş geldiň. Ine şu iki gelnejemiz häli men reklama gelemde geldiler, bahalaryny gördüler. Yzyndan hem 4-5 sany tanyşlaryň dükana aýlandylar, öwrendiler. Ýene-de özleri şu ýerde eglendiler. Bu diýmek näme? Bahalar amatly diýmek, birinji. El diýmek, Ýene bir aýdasym gelýän zat, gyzyl gazanmak üçin kän-kän wagtyňyzy ýitirensiňiz. Şonuň üçin hem ýene-de bir-iki sagat wagtyňyzy ýitirip şäherde aýlanyp görüň. Ýene şu ýere geljegiňize kepil eçesim gelýär. Gözel Gold dükany siziň gözel göwnüňizi tapyp biler. Rabotaýyn. Essalawmaleýkim adamlar inede paýtagtymyzda iň uly restoranlaryň biri hasaplanylýan Güneş restoranynda bu gün myhmançylykda. Ýaşlar toý edenden soňra oglan bilen gyzyň birinji maksady näme? Elbetde, toýuň çykdajysyny ýapmak. A, haçanda şu ýerde ýaşlar oturýar-a, şonda alada batyp, gaýga batyp oturanok, arkaýyn sen rahat oturýaň, edil şeýtdirip. Näme üçin? Çünki bu ýerde baha juda amatly bolany üçin. Ýörite myhmanlarymyz üçin VIP otagym bar. Aýdymdan, sazdan birazajyk çeträkde bolup, arkaýyn pikir alşyp, toý hakda gowy-gowy arzuwlary birek-birege aýdyp, arkaýyn oturjak diýseler, ine 60 orunlyk VIP otagym bar. Adamlar, geliň, toý ediň! Allajan toýlaryňyz toýlaşsyn. Ýene bir sapar ýatladýan. Paýtagtymyzdaky iň uly restoranlaryň biri hasaplanylýar. Toýdan ýetirsin. Işläliň. Mafia style, no love, diamond life, too tough, fast lane, that's enough, respect. Eýýämden gowy haryt diýip tanadan özüni, özem Özbegistanyň önümi. Hawa, edil bazarlarda suw ýaly ýöräýmeli harytlaryň biri Vilvore kompaniýasynyň suw brendi. Bu brend sabyny bar, ýörite gap-gaç ýuwulýan serişdesi bar, ondan soň suwuk sabyny bar, ine aýnalar üçin ýa-da ine ýaglary zatlary zat etmek üçin, ine bu bolsa görşüňiz ýaly egin-eşik üçin. Ysy juda ýakymly, özem zyýansyz, hemem eliňi ýuwaňda-da sabyny juda ýokumly. Şonuň üçin hem mähriban zenanlarymyza gaty gowy kömekçi bolup biler. Hawa, janyňa agram salmanjyk, ýöne gap-gaç ýolda eýläk-beýläk typdyraňda-da şeýle bir öz işini juda gowy ýerine ýetirýär. Suw brendiniň önümleri bilen siz doly tanyşmak isleseňiz, hawa, ýörite indi akkauntlary bar, olara girip, görüp, hawa, peýdalanmagyny size maslahat berýäris. Işlerinde-de ullakan üstünlik arzuw edýäris. Eýýäm brendiň adyndan belli, suw. Suw. Belki bu brendiň suw ýaly ýöremek üçin şol at döredilendir, belki-de suwuň şuny özi bir ýuwmagy arzuw edýän üçin. Şonuň üçin hem suw brendini biz maslahat berýäris, sizem kabul etmegiňizem uly bir maslahat. Rabotaýym. Eý, Çary, men seň bilen oňşubaryn-a beýdip barşyň bilen-ä. Men öňrägem aýtdym araý saňa. Ýeriňe adam taparyn-aý men işläsiň gelmese-laý. Waý, kakasy nirde kägi? Medeniýet zat ýok bu sen işläsiň gelem çyk arzaň gelse git. Köçe doly sen ýaly işlär. Kakasy. Hä. Aga näme işläp otyrsyň? Işläp otyr. Taşlasana bir ýör yzyma düş. Näme? Näme ilden Hä, näme boldy? Gepleşdi otyr başlyk. Waý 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 eý. Awaza gidip zagarat edip gaýdan ýaly boldum daraý şu wagt. Waý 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 waý. Aram gepleşipdim-de. Size başlyk hemmäňize daşaryk üýşüň diýdi. Ha, üýşdüňizmi? Çary, men saňa iň soňky gezek aýdýan. Indi gaýtalasaň, soň öýke-kine etişmeli däldir. Düşündiňmi? Işläsiň gelenokmy? Çyk! Arzaň gelse göwün çek. Başga aýtjak goýjak haýyşlaryňyz barmy? Mende bir haýyş bar başlyk, mümkinmi? Aýt. Neme-de, şu çara ýene bir gezek sögüp beräýiň-de. Degişmäňizi goýuň-aý. Işli işiňizi bilen boluň. Sag boluň başlyk, göwnümizi açanyňyz üçin, gowy habarlar getireniňiz üçin minnetdar. Eý, bu günüň gowy günlügini-aý, hä? Howa-da gowy. Çaram sögüldi. Adama şondan başga näme gerek diýsene. Şol aýtsa kakasy ýör. Öý, sakal. Öý, görneňok-aý, barmyň-aý, dost? Barla-ýow. Kursa gatnap gör. Senmi? Logika öwrenýän-dä. Eý, o zat näme logika? Nähili mysal üçin? Hawa. Öýüňde akwarium barmy seň? Bar. Akwariumyň bar bolsa onda sen tebigaty gowy görýänsiň. Hawa. Tebigaty gowy görýänem bolsaň onda sen gülleri gowy görýänsiň. Hakyky. Gülleri gowy görýänem bolsaň onda gyzlar seni gowy görýändir. Aý dagy näme? Onda diýmek sen hakyky erkeksiň. Aý sag bol dost. Gowy gowy zat eken öwrenäýme baý. Öwren öwren. Jumamyrat nähili? Eýäm nirde bolduň aýa? Eý logika öwrenip gelýän ow. O näme zat? Ewaý. Ine mysal üçin. Öýüňizde akwariumyň barmy? Ýok. Aý onda sen erkegem däl. Ene Näme? Derman alaýda. Näme boldy? Aý şu goňşy Aýdogda bergim bar ony ýatyp bilemok-ow. Günde-de soraýar. Goňşy, dostuň, Aýdogdy. Hawa. Boldy garaşaý, hä gelýän. Meň ýoldaşymyň saňa bergisi barmy? Hawa, hä? Şo puly ölýänem bolsaň alaňok. Takylap janyň çyksa-da alaňok. Şo pul saňa ýok. Ezizim. Haw. Indi arkaýynjak ýat ezizim. Indi Aýdogdy ýatybilmez. Meştugam iç, hasam gowy ýatarsyň. Geldim geldim. Ýene. Eý şu bara şu TikTokda la ýöne laçyndaýda o laçyndaýda diňe bir adamyň sesini edip bilýär dogry dälmi? Hawa. Seňem edýän zadyň kän-ä. Meň etýän zatlam Şu kän. Çagalarym näçe sesem. hawa şu näçe sany adam soratda sen o ýok diňe laçyndaýda diýip bara ýo däl diýen indi. Sen başga-da ses oňarýaň Üýtgeşik üýtgeşik bar ses çykmadyk sesler bar. Anam onda sen neme bolda tiz kömek bolýan Tiz kömek aňyrdan gelýär. Tiz kömek hakyky sroçno barýarlar. Ugradyny öldürme, haýwan bolmasa. Hawa. Birinji. Torum Aşgabada geldik, prostyny tabşyr, mähriban adamlar diýip, Nurmuhammet Meredow tablan çykaryp ugrapdyr. Hawa, sag bol agam, köp köp. Hawa, surata-da alaýyn indi. Ala bir. Haçanda çykaryp bolýan bolsa, nirde çykaryp bolýan ýer bar bolsa barybermelidir. Sag bol agam. Barýa sag bol.